Nähäler suwun hapasyny arasasyny görkezdi. Nähä suw içmek bolýar, nähä suw içmek bolana. Ne şu wagtga siz içýän suwuňyz barlyas? Gör. Yedi görkezdi. Şeýle? Şuň hapasy yedi. Şu wagtga şol siz bejerýän suw şu. Ine 940 şu. Skwajinyň suwy. 200'den ýokaryp bolsa içmek bolana. Skwajinyň suwy. Pärdik içip oturan suwy. İçiniň hapalary bir-birini çakyşyp çökgeler düýüne çökpeler. Bir anot, biri katot. Diňe filtriň suwy bolýar, ýa ýanwaşyň ýa-da magazynyň suwy bolýar. Galan suwy diňe filtrden geçirip içmelik, başda içmek bolýar. Siz beýdip bolsaň balnisa kola gatnap bilen pedasy ýok bular ýa suw içýän bolsaň. Ine şu biri plus biri minus içinde kapalar çakıştırıp birini aşağına çökürüyor. Kuyun kumundan 2 hisse hapa. Bula kaynamadık su. Bulam kaynan su. Bu kaynan. Şu kaynan. İkinci düzeltmeli bardyňyz iýen gök önümlüňiz. İşte birini ölçek görkezdiňizmi? Sary bolsa orta, gyzyl bolsa erget. Ýol 240 240 Sary boldy. Aza kendisiň bolýar köpüp bolar görýärmi? Ýene pomidor gowy çykarýarlar şu ýyl pomidor hyýar gowy boldy 63. Ýeňe bolýar pomidor hyýar 63. Ýaşyl örkede renkini görýän, ýaşyl bolsa iýmek bolýar diýen. Yo pomidor hyýar gowy.